kampanyasy haçan döredi? Ve beýle çart derecede nädip dünýä ýüzüne ýaýrap bildi. Bularyň soňky 20 ýylda satan ulawlaryna näme boldy? Bu soralara bir-birden jogap berelim. Toyota kampanyasy özüňden bilýänsiňiz, tutuş Türkmenistanyň içinde we dünýä ýüzüniň hemme ýerinde özüniň awtolawlary bilen tanalýar. Bu kampaniýaň başy 1867-nji ýylda doğulan Sakichi Toyota'nyň dünýäge inmeginden başlanýar. Sakichi özüni bilip başlandan ejesiniň kösenip elde haly dokaýanyny görýär. Ol ejesine gynanyp bir zatlar etmek isleýärdi we şolardy bilen ýaşap ona amal aşyrýar. Ol 1896-njy ýylda ilkinji Toyota diýip adlandyrylýan haly dokaýan maşinkany döredip ony patentlap, olar ýaltykin maşinler kän ýasap tatyp başlaýar. Onun işler uğruna bolan soň onun ogly Kichiro Toyota bu biýinsi ulatmak isleýär. Ol 1929-njy ýylda Amerika bilen Ýewropa ýurtlaryna aýlanmana gidende, ol ýerlerde awtolawlaryň nähili gerekligini görüp, özü de ýurduna gelip bu işe girişmekle karar berýär. Kichiro Toyota şeýdip, bu dokmaçylyk bilen işleýän firmany awtolaw öndürýän kampaniýa görýär. Olaryň ilkinji öndüren awtolawy model A1 adly ulaw bolupdy. Indi şeýler hakkında soraw çykýar. Bu maşgalaň familiýasy Toyota ýöne näme üçin kampaniýaň ady Toyota? Bu sorawa şeýlerek jogap bereliň. Japoniýadaky ýazyw görnüşlerinden habaryňyz bardyr. Olarda hiragana, katakana, kanji we ýene de şoňa meňdeş bir näçe harp ýazgulary bar. Olarda ýazylanda Toyota diýip ýazmaklyk 8 harp diýip alaly. Yani şeýle ýazylýan eken, tek taýaçyk. Bu 8lik kem Japoniýada şowluksan hasaplanyp, şonuň üçin edilipdir. Hemem seredip görseňiz Toyota nişanynda Toyota sözüniň hemme harpyny görmek bolýar. Indi Toyota kampaniýasynyň öndürýän ulawlarynyň görnüşlerini tanysak, olary Toyota Camry, Avalon, Corolla, Sienna, Highlander, Corolla Hatchback, Mirai, GR Supra, Prius, Prius Prime, Venza, Forerunner, Tundra, Tacoma, Sequoia, CHR, RAV4, RAV4 Prime, ýene de şähemjat hökmünde Lexus, soňra Subaru kampaniýasynyň 16,17 götürümine ýeler, Isuzu kampaniýasynyň 6 götürümine ýeler, 2016-njy ýyla çenli bolsa Tesla'da 10 götürüme ýelerdi. Bu awtolawlaryň arasynda Toyota Corolla hemme wagtyň iň gowy satyn alynan awtolaw diýip hasaplanýar. Ol 1966-njy ýyldan bäri öndürüşde dowam edip gelýär. Toyota kampaniýasynyň özleriniň öndürýän awtolawlarynda görmek isleýän zatlary durnuklyk, rahatlyk we bahalarynyň illeter bolmaklygydyr. Toyota kampaniýasynyň soňky 20 ýylyň içinde satan awtolawlarynyň 80 götürmi şumat ulanşykda bar. Bu kampaniýa ýylda 10 milyon awtolaw öndürip, özüniň girdejisi boýunça dünýä ýüzünde 6-njy ýerde dur. Hemem kampaniýany intagam Toyota maşgalasy tarapyndan eýelenip dolandyrylyp gelinýär. Olaryň şumatky prezidenti ýani baş tutany Akio Toyota. Ol Kichiro Toyota'nyň agy. Aralarda Toyota kampaniýasy şolar görnüşde ýürek kysynç awtolawlary öndürmekde dowam etdirdi. Şol wagtlar Akio Toyota bu kampaniýaň başyna geçeninden mundan artyk ýürek kysynç ulawlary öndürmekde bet etmekle täşrip işe girişýär. Toyota kampaniýasynyň ýakyn günlerde öndürmekligine garaşýan awtolawlaryny sanasak, olary Corolla Cross, 2022 Tundra, GR86, 2022 Tacoma, 2022 Forerunner ve elektrik bilen işleýän Mirai awtolawlarynyň täze görnüşleri indi ýakyn günlerde öndürilmelidir. Soňra ýene bir näçe awtolawlary sanasak, olar da geljeki ýyllarda öndürilmekligi düşünilýän awtolawlar. Bu görýän awtolawyňyz nesip bolsa geljekde ähli elektrik bilen işleýän awtolawlaryň birinjisi bolar. Soňra ýene ilk göşük öndüriljek awtolawlaryň biri
LQ adlı avtolog bolup, ol avtolog hem häsini fiziski barmalaryny ertmeli, hem de emosionalny, ýagny içki duýgularyň bilen sürüje bagly edilmeli. Soňra ultra kompakt BEV avtology 2 adımlyk ören kiçijek görnüşünde dizayn edilip, ol avtolog elektrik bilen işleýär. Ol bir gezek zaryat berilende 100 kilometr araly geçip bilýär. Şonuň üçin ol gündelik gerek saatlaryňyzda Almanya gidengizde ýa-da şoňyňyzda şeýerlere gitmeli bolanyňyzda minmeklik üçin öndürilmeklige niýetlenilýär. E-palette minibus diýip alalyň, ýagny elektrikde hem de özdeşlik işleýän kiçirek bir gazel. Ören gowy pikirlenipdirler, ykjamdan rahat görünýär. Indi geleliň 3 tigirli motor ýalyjak kiçijek avtologlaryň birine. Ol aeroad adly avtolog bolup, bu ýollarda olaglaryň känliginden ýaňa dıkmışyklaryň bolmaklygyny adartmaklyk üçin döredilmelidir. Ýagny kiçijekden ykjamja görünýär.